Norwegiýa soňky ýyllaryň iň uly çylşyrymly inženýerçilik taslamalarının birini öz üstüne aldy. Bu ýurdun 27 kilometr uzunlukly ýerasty ýol geçelgesiniň gurulşygydyr. Ol tamamlanandan soň dünýäde iň uzun çoň suwatly awtoýol geçelgesi bolar. Bu taslama ýurdun Stavanger bilen Bergeniň arasyny göl suwda ýüzmesiz baglanşygy döretmegi maksat edinýär. Geçelge şäherleriň arasyndaky ýol wagtyny 40 minut gysgaldyr. Rockfast diýip atlandyrylýan bu tunel iki paralel turwadan ibarat bolar. Her biri iki sany zolagy özüne jemler. Bu awtogeçelge deňiz derecesinden 392 metr çoňlukdadyr. Awtoýol geçelgäniň ortasyna sürüjüler 260 metr çoňlukda ägirt uly ýerasty goşa geçelge bilen duşşarlar. Bu bolsa Norwegiýanyň iň kiçik şäher häkimligi bolan Kvitsey adatyna çykmagy mümkinçilik berer. Rockfast dünýädäki iň bir çylşyrymly taslama bolup, oň gurulşyk işleri adatdan daşar şertlerde alınıp barylýar. Tunella sürüjüleri howanyň hapalanmagyndan goramak üçin Kvitsey alyp barýan reaktiw ventilatorlar we dik wall uzunlukdaky howa geçiriji ulgamlar gurnalar. Gyzykly tarapy bu ýerasty awtogeçelgäniň 2033-nji ýylda işe girdilmegi meýilleşdirilýär. Ýöne howa geçiriji ulgamy 2050-nji ýylda işe girdiler diýip aýdýarlar.